Pakistanyň Peşawar şäherinde hristiýanlar Talibanyň hristiýan ibadathanasyna hüjümüniň ýygyny protest geçirdiler. Bir gün Lahorda bolan bu hüjüm zerarly 15 adam helak boldy. Protestçiler esasan musulman hilatly Pakistanda köçe dini topary bolan hristiýanlaryň goragyny güýçlendirmegi talap etdiler. Geçen ýylda hristiýanlar Talibanyň ençime hüjümine sezibar boldy. Şeýle-de hristiýanlar özlerine gulak atylmagyny talap edip Kvetdanyň köçelerine çykdylar. Azerbaýjanda ýüzler çadan paýtaxt Bakunyň köçelerine çykyp milli pulmanadyň pete gaçmagy sebäpli haritlaryň gymmatlamagyna näýilik bildirdi. Merkezi Bank fevral aýynyň aýagynda devalwasiýa ýol beren soň manat dollara garandy öz hümmetiniň 3-den 1 bölegini ýitirdi. 15 martda geçirilen protest Azerbaýjanyň demokratik güýçleriniň milli geňeşi tarapyndan guruldy. Ukrainada güýje giren täze düzgünlere görä Orsiýetiň raýatlaryndan ýurda girme üçin daşary ýurt pasporty talap edilir. Mundan ozal şirket ýaka giňişliklerde ýaşaýan Orsiýetlilere öz milli pasportlary esasynda Ukraina barmak ruhsat berilýärdi. Şeýle-de olar şirketden geçmek üçin küçüjük geçiş nokatlarynyň peýdalanyp bilýärdi. Häzir bolsa Orsiýetliler beýleki daşary ýurtlylar ýaly halkara şirket geçelgelerinden geçmeli bolarlar. Kırgızstanda gyzamyň öňüne almak boýunça waksina sanjymlaryny ýerine ýetirmek boýunça kampaniýa başlandy. Sanjym alan ilkinji adam ýurduň saglyk ministri Talanbek Bataraliýew boldy. Ol keselhana 18 aýlyk ogly bilen bardy. Kırgızstanda şu ýyl gyzamak bilen kesellänleriň sany 5000-den aşdy. Muňa garamazdan resmi sanlara görä 4000-den gowrak adam öz çağalaryna sanjym edilmeginden ýüz öwürdi. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside ýurtdan bölünen Abhaziýa regiony bilen söwüşleriň veteranlary Gumitsadaky söwüşleriň 21-nji ýyl dönümini bellediler. 1000 çemes adam bir gün dowam eden şol söwüşlerde wepat bolupdy. Şonda Gürjistanyň güýçleri Abhaziýaly separatistler bilen söwüşipdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.